Önemçiligiň durly ugurlaryna gojul gaýratly dehme çekýän ýurdumyň işe telekeçleri halkymyň ösen isleglerini ýygy-däli öwrenmek bilen haýatlyk derejesi ýokary bolan önümleri öňürmek işlerine uly ähmet berýärler. Arkadaly gahrman serdarymyň kiçi we orta telekeçligi ösdürmek baradaky aladylary döwletimiz tarapyndan döredilýän ýeňillikler hususy ulgamda işleýän adamlaryň zähmete bolan heweslerini hasa artdyryp, olaryň halkymyza ýokary hili önümler bilen öpjetmekde alyp barýan işlerine uly badalga berýär. Şeýle asyrly başlangyçlardan ugur alyp işleýän hususy kärhanalaryň birinde Mary vilayatynyň Şatumor hususy kärhanasydyr. Bu kärhananyň önemçilik toplamy daşary ýurt önüm enerjileriniň iň kämil, häzirki zaman tehnologiýaly enjamlar bilen öpüşedilip, olar kompýuter ulgam arkaly dolanyrylýar. Ýylatymyzy hojalyk we halkyň sarp edýän harytlar bilen öpüşetmek işlerine münasip goşun goşýan kärhananyň işçileri pekim paýhas ummany magtum we pragy ýylynyň her bir önemçilik iş gününi ýokary iş netijeleri bilen jemleýärler. Ýaşlaryň uly toparynyň dehme çekýän büýük kärhanasyna esasan dörli renkli we dörli gowrumly gaplary gaplanan gapgaç we igniş ýuwjy, agardyjy, tämirleýiji, aýna arasalaryjy hemde bakteriýalardan goraýjy serişdeleriň, suwuk sabunlaryň, diş ýuwjy serişdeleriň, atyrlaryň ýüzlerçe görnüşi öňürlýär. Bir ýerde öňürleýän çyýgly süpürgüçler özüniň ýakynly, hoşboý ýygy bilen aýratyn tapatlanýar. Günnelik öňürleýän önümleriň hataryna ele we ýüze çalýan ýaglarym görkezmek bolar. Bu önümler berkara döwletiň täze ýamynyň galkyny döwrüne halkymyzyň ulusy bildirýän önümlerdir. Haýatlyk derejesi ýokary bolan bu önümlere daşary ýurt bazarlaryna da istek barha ýokarlanýar. Häzirki döwürde işe telekeçler öz önümleri bilen içerki bazarlarymyzy öpüşetmek bilen birlikde belli bir bölegini daşary ýurtlaryň bir näçesine eksport edýärler. Öz işlerini döwrün talaplaryna laýyk ýola goýan hususy kärhananyň esasy aýratynygy öňürleýän önümleri gaplamakda zerur bolan durly gowrumly ýelim gaplaryň we olaryň gapaklarynyň 50 görnüşiniň ýokary tehnologiýaly enjamlaryň kömegi arkaly öňürmelmegidir. Durly görnüşli ýelim gaplar taýýarlamakda gerekli bolan polipropilen çyýgmaly bolsak, ýanadaky polimer önümler zawodundan hemde Türkmenmaşydaky Newite gaýtadan işleýän zawodlar toplamyndan alınýar. Berkara döwletiň täze ýamynyň galkyny döwrüne öňürjilikli işleýän bu kärhanada iş tepkinleri barha ýokarlanýar. Bu ýerde öňürleýän hojalyk we senagat harytlarynyň hil derejesine de aýratyn üns berilýär. Netijede Şatumor hususy kärhanasyna öňürleýän önümler özüniň köpdürligi bilen tapatlanyp, ýurdumyz boýunça geçirilýän önümçilik sergilerine de münasip orun alýar. Kärhananyň işe telekeçleri telekeçlik başlangyçlaryny ösdürmäge, milli önümlerimiziň dünýä bazarlaryna giň orun almagyna uly mümkinçilikler döredýän hormat prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyza alkyş sözlerini aýdýarlar.